Halmyrat aga salowmalikim ýene bir sapar. Häliräk ugratdym hawa azjyk işiňiz çykandyr ýaňy aldym men jogabyny minnetdar. Hawa söz berdiňiz goýjak diýdiňiz. Menem şo Süleýman çagaň ýatan ýeri ýagty, imany hemra bolsun diýýän. Ene-atasyna Allajan sabyr bersin. Gaty gynançly waka. Hawa. Tolgunman, emosiýasyz bu zatlary aýtmak mümkinem dälde. Şo çagaň, şo çagada hiç hili günä-de ýok. Oň bar eden zady bir çempion boldy. Ana bar eden zady. Ana şol hakyky gahryman. Ýöne men şu zalymlary nähili suratlandyrjagymy, nähili söz aýtjagymy bilemok. Nädip ol balaja çaga entek, entek oň görjegi öňünde nädip şuny depgi astyna alybildiler? Men şoňa haýran galýan. Men akylym çatanok şu zatlara. Gaty nebsim agyrdy. Allajan ýatan ýeri ýagty, jaýy jennetden bolsun. Hawa. Şo habar birinji sapar sizden eşitdim. Dogrymy aýtsam, gaty bir gynandym. Gözüme ýaş aýlanyp gitdi. Şol siz aýdýaňyz-da, her kim öz çagasyny şo ýerde goýup gör. Şol Şondan şo Olýa Çaryýewna-da aýdýar-da, adamyň başynda iň erbet zat öz çagaňy öz eliň bilen jaýlamak. Şu wagt şolaryň ene-atasyna nähili agyrdyr, kyndyr. Allajan şuň üsti bilen tutuş türkmen halkyna, Köneürgenç, Daşoguz welaýatyna tutuş Allajan goldaw beriň, eliňizden gelse näme kömek etseňiz ediň Alla iki esse edip gaýtarar. Allajan. Gaty gynançly waka. Hawa Halmyrat aga siz ýetdiräýdi öýdýäňiz. Ýok. Bular ýetdirenok, bular geçirdi. Uje etmeli zatlaryny bular uje etdi. Indi ýekeje gün saklanmaly däl. Şu Amerikada köp milletli döwlet-ä şolarda bir negr halkyndan bir adam Floyd şony polisiýalar öldürenlerinde nähili goh etdiler. Şolar köp milletli. Biziň-ä esasy döwletimizdäki esasy öz musulman halkymyz-a. Biz näme üçin şonuň ýaly ýat ýatyrys. Şuny indi şu ýerde Halmyrat aga bir zat aýtjak bolýan. Sizem bar bärde Sapar aga, aw hemmäňiz diňleýän Kakamyrat bar hemme. Nezawisimo haýsy ugra ylgaýanam bolsalar ýöne şu wagt diňe şulary günäkärläp çykyş etmeli. Başga ýagdaý ýok indi şu ýerde biz hemmämiz agzymyzy jemlemeli wagty geldi. Başga wagt jemläp bilmeýäs. Bize indi şu şu indi tutaryk bolmaly. Mundan başga bize näme tutaryk gerek? Indi öz üstümize gelip öz çagamyzy öldüräýmeseler başga zada bolup dur şu ýurtda. Halmyrat aga gaýrat ediň şu habarlary bir ýetirip berseňiz. Hawa. Hawa sizem gutlaýan Halmyrat aga. Ine 1989-njy ýylyň 16-njy fewralynda neme Owganystandan Sowet goşunynyň çykarylan güni. Ol bir tarapdan matam güni, bir tarapdan ýeňiş güni diýibem aýtsaň bolýar. Ýöne şol hakykatdan hem şol nähak uruş boldy şol. Bulam näme sowet hökümetiniň eden işi. Ol oňa hiç kim garşam gidenok, gidibem bilmeýärdi. O wagt bir watany söýmek, watana gulluk etmek diýilýän bir borç bardy. Hawa siz şony aýtdyňyz, 15 ýyl ölüm jezasyny içen. Ha ol zatlaram bardy. Şoň üçinem bar-a Men entek türkmen halkynyň şolar ýaly bir namartlyk eden ýerini öň-ä görmedim-de. Belki indem Allajan görkezmesin, ýöne şu ýerde durmaly, berk garşylyk görkezmeli. Bulaň dişinde et galmaly däl indi, Halmyrat aga. Et galmaly däl. Men bütin türkmen halkyna ýüzlenýän. Şuny häzir ýene geçirim bile etsek, bular mundan beterräk zat ederler. Biz nähili millet bolaýdyk-a? Biz şeýle bir namart millet bolduk görün bar. Biz käwagt bir oturyp bir yzymyzy bir ýatlasak-da, biz yzymyzam ýatlabilmäge hakymyz ýok-da şu wagt şu hereketimiz bilen. Öň bir sportsmenimizi, ana Altymyrady gidirdik. Muny beýdip gidirdik. Altymyrat-a näme, dünýäniň üç gezek çempiony boldy. Hawa. Onda-da ýaş gitdi. Oňam ýaşy gaty ýaş, ýöne şoňa döwlet hiç hili kömegem edibilmedi-dä. Ýok, muňa kömek edip bilýärdi, edesi gelmedi. Bıçagyň görjegini, bıçagyň görjegini tek barysy öňündedi. Şol intek bar dünýä çempionyna gatnaşmaly çagajyklarynyň. Ýöne ene-atasy şony bar bir ajaly ugradan ýaly boldy-da Allajan hiç kime görkezmesin welin bar. Men şu Süleýmanjanyň atasy bilen enesiniň dat-perýadyna çydamanam gözüme ýaş dolup gitdi. Allajan hiç kime görkezmesin. Musulman bendesine görkezmesin. Ýöne gaýrat ediň Halmyrat aga şuny bir gaýrat edip goýuň. Meňem ilkinji çykyşym bolansoň saklanybilmedim-dä. Saklanmak aňryňda wyždanyň bolsa saklanmaklyga mümkinçiligem döredenok şu zatlar. Halmada saglykda görüşeli. Allajan bütin türkmen iliniň jany sag bolsun. Görjeklerimiz gowy bolsun. Aýaga galalyň adamlar. Wagt ýetdi indi. Mundan aňryk mundan aňry garaşmaga ýagdaýymyzam ýok indi. Bolýa sag boluň. Minnetdar diňläniň üçin.